Türkmenistan'daki guramaçılıklı cinayetçi toparım eden işi ya da işliğine yaraşa bir ad verecek bolsak terörist diýip aba kabul edýäňizmi? Kabul edýänler bar bolsa ellerini galdyrmagyna haýyş edýän. Dün Halkın Sesi kanalında täze Türkmenistanyň Gurji Mejlisi Türkmenistanyň jenayetçi hökümetini terörist topary diýip kabul edilendir barada özüniň kararyny aldy. Özüni hökümet diýip adlandyrýan terörist topary hakykat ýüzünde Türkmenistanda döwleti dolandyryp bilmän, halkyň garşysyna bil kastlaýyn, gorky, yalan propaganda, kanun bozma we birnäçe jinayet işlerini alyp barýandyklaryny tasdiklap, Gurji Mejlisiň agdalary birnäçe suwtnamalary dile getirdiler. Bir güýç tapýarlar, şo güýje dayanmam, öz halkyny ezip, öz bahwetlerini ulanýarlar, şo güýçleri. Tasdiknamalar we suwtnamalar esasında Türkmenistanyň jenayetkar hökümetini Türkmen halkynyň garşysyna alyp baran we häzirki ýagdaýda hem dowam edip duran jenayet işleriniň netijesinde Gurji Mejlisde 31 mejlis agdalarynyň gatnaşmagynda olaryň 30synyň ses bermegi arkaly jenayetkar hökümet terörist topary diýilip karar kabul edildi. Ses verilişinin netijesinde guramaçılıkly cinayetçi topary terörist hökmünde görülýändir bundan soň. Indi bu daýda ikinji bir mesele çykýar. Indi bular teröristdigine kabul etdik. Bu teröristlerden ýa-ni giden halk 4 milyon, 5 milyon halk näde gorunmaly? Karar kabul edilen gününden soň terörist topar üçin öllerini aklamana esas bolup biljek hiç bir kanunyň işlemejekdigini we şol bir wagtdan başlap Türkmenistan watandaşlary öz topraklaryny, ýagny Türkmenistan döwletini terörist topardan goramaklary üçin her hil ýollar bilen olara garşy gitmäne dolu ýagdaýda hukuklarynyň bardygy aýdylyp geçildi. Arnamızı, çağıramızı, hukukumuzu şu teröristlerden goramasak başka çaresi yok.